Assalamu alaikum, eziz adamlar, hormatly mehmanlar. Kahraman arkadamyzyň bir ajaýyp sözi bar. Biz öz medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäge goşun adamlarymyza buýsunmagy hakdadyr diýe. Ene şunum biziň aýdymsa sungatymyzy ösdürmäge özüniň öňjeli goşun Ustad Halipa başymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwran Saparowyň ýubiley ýaş toýy. Bizim tüýsürimizden Halipaň adından, Agdabir maşgalatynyň adından toýmyza gatnaşan ähli hormatlanýan kardeşlerimize, hormatly halipalarymyza, toýmyzyň gadyrly mehmanlaryna ajaýyp agşamyzda hoş gördük diýär. Indi bir näme soňrak mehmanlar jemlenşerler, ana şonu şuňky dawramyzyň sebäpkary Halipa Türkmenistanyň at gadanan artisti Döwran Saparowyň özüne şeýle-de maşgala agdatyny dawramyzyň başynda söze geçirer. Oňa şeň orta ähli mehmanlary Saparowlaryň maşgalatynyň adyndan hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäs. Eziz adamlar, bugün Halipaň ýubiley ýaş toýy münasibetli bagtyarlyk döwrümizin gönlüň önümi ýewet bolan şu owadan altyn toý mekany kapylaryny giňden açdy. Emme mehmanlary biz ýene bir ýola hoş geldiňiz, sapa geldiňiz diýäs. Oňuza goýulan nady nigmetlerden gatar kynýyş oturmaňyzy haýyş diýäs. Näme Halipady en gowardy ulary ýolýas. Döwran Halipa ýaşyň uzak bolsun, amjanyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, maşgalaň arasynda başyň dik bolup, gelnejem bilen bile oğullyk ýyllaňyň nesip bolsa Allah berse, agtajaklaňyň gowy günleriniň şaýady bolup ýaşamak üçin Allah jan size de uzak ömür bersin, maşgalaňyz abat bolsun. Elbette ne şun görüşüňiz ýaly Halipaň awraýyny edil şunki ýubiley toýdan görmek bolýar. Elbette Halipany biz aýdymşy hökmünde tanaýas, ýöne yürüte näle bir değişken onun sahanatlygyny yürüte şunki 1 aprelliginden bilemeli. Şun 1 aprel hakykatdan hem bunki ajaýyp dawarada näle diýen ähli ýyldızlar, ähli bagçylar, halipalar biziň dawaramyza gatnaşýarlar. Şunki ajaýyp agşamda aýdym aýdalar, tanys ediler, saatlanlar, umuman şu ajaýyp giýjäni iň bir ýatan çykmajak pursatlaň birine wetmeňizi tüýsürekden arzu edýär. Kahraman arkadağımızın bize soğuk eden acayip döwrüni wasp edýän acayip aydın bilen dowam edýär. Hakykatdan mehriban adamlar gaty bir gowy döwürde ýaşaýar. Şunuň ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredýän mehriban arkadağymyza bir çäk alkyşaý diýär. Eýdi arkadağymyzyň elmedama iýil ýurt bäkbidi beýik tutumlar mundan beýlem rowaj alsyn. Biz orada sunugy diýişgärleri arkadağymyzyň ajaýyp döwrüni, galiberde türkmeniň medeniýetini, sunugatyny, edep ekramyny dünýä wagt etmek boýunça öz goşanymyzy goşarsyp ananlarymyz gelýär. Döwran Halipada mundan beýlägem ul üstünlikler arzu edýär. Hoşowady bagtyarlyk döwrüni elmedama belentden ýanglansyn. Dawaramyzyň başyndan bir asyrly däp bar, her bir toý dawara Kahraman arkadağymyzyň beýik ötüş ödgöşlerini taripleýän ajaýyp aýdym bilen açmak bir ýurdumyzy ödgöşü asyrly däwe urly. Şol asyrly däwe eýeribem şunky dawaramyzyň başyndan şol beýik ötüş ödgöşlere başlanan ajaýyp aýdym bilen açýar. Baýdym biziň meşhur bagşymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti Hemra Rejepow ýerine ýetirer. Dinleň lezzet. Zehir bilen atın beslep aýlanyp ýör köpet dagy saglyk ýoly arkadagym finlap otyr gül diýary eýleň balkan beýleňli bakar atna ahalini daşogy hem marini birikdirýän paýtagym bar. Beş vilayet bar jemony arkadaga tawon diýer
bidu batlıyım var ya. Eyle balkan bilenli bak arasına ahalini. Taşı kudihim marini biriktiryen paytağım var. Beş vilayet var cemmuru arkadağa tağır diye. Halkın senin ahlakına rahmet bilen cevap bir yer. Beş vilayet var cemmuru arkadağa tağır diye. Halkın senin ahlakına rahmet bilen cevap bir yer. Mihmanlar ýanda baran başynda ýatlatdyk. Bir mihmanlar jemlenişden ana ondan soň biz Türkmenistanyň at gadynyň artisti Halipa Döwran Saparowyň özüne sözi geçirer. Ana şonu da şuň toýumyzyň başam açyk diýilip eglan ediler. Oçigidin bidu ati mali bolmalı. Yatsık taşıyan yollaşı yari bolmalı. Ellerinin hüneri kari bolmalı. İni şudur bu dünya manisi yigitler. Menin tedi maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Dünyada idgalları bir bağı kinti. Dan teherden ir turup rızkıl tapındı. Karan işlerden daş turup onun kaşındı. Yine şudur bu dünya manisi yigitler. Menin tedi maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Doğan kardeş oğul gıydın yerine bolsun. Yaş ulu yaş kişilere hurmatın bolsun. Edilişin nesillere yadigar kalsın. İle şudur bu dünya manisi yigitler. Menin tedi maslahatım. Yigitler, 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 yigitler. Ele mehman adamlar da varamı utlap, Halipa diktirme Türkmenistan'ın atlarının medeni dişyari Kadir Atabay utlap. Çok sağ olun. Evet, idi mihmanlar şugul, yani ben hormat koyan idi. Döwranjanın 50 yaş jubileyi götürmede hoş gördük diye. Hemişe maşallah ağda bir kokup durdun. O şu kumru yalı bilecek olur. Baktınız daş yarıp yaylatın iyidir. Oy tebi. Yalan et herhalde. Halipa, hem toyma bir akpata hem gerisine bir toy mutlak berek yok ki. Kıytası top ayratı yere de kıytası. Tuğla ben şugun toy onna da senetkar dostum Döwran Saparov Türkmenistan at kadran artisti
Toymudun adını mekmanı bir yürekten el çarparayım. Senetkar dostumuzun aşığın 25 yaşı doldu. Toy davara şahatlık. Şoň üçinem men şuurky toy, şuurky davarany yürekden gutlayan, uzak ömür, sağlık, şahsızlıkların arasında, dostlarımızın arasında, iyilgünün arasında, mertebeti verin bolsun. Doğrudan Döwranjan hemme hormatasyna münasip ýerden beri gowy aýdymşymy. Ene şunem görýänmi hemmesine aýdymşylar, saýanlar, tuwalemene diktirlerden naýbaşy diktirlerden toýlamalar barıp durlar. Ne heli göderilip ýene bir gerek tüýsürükden otlayan Döwranjany in gowy in fiýsi arduwlar bilen goşugum reali ýaşlar diýine dowam eder ýaşlar. Köpüramanın. Zaten yor Halipa şu an 25 yaşında diye doğru mu? Hakikaten Halipa. Devran Halipa 50 yaşında 25 yaşında yürütüp 65 yaşında 50 40 yaş. Doğru değil mi? İkisini de reyim akışta para yaşayan ya doğru mu? Yaş örneğe gidip Halipa zaten oldu neyse kulüp bir fikrimse adam tüyürte neyse yaş örneğe diye de zaten oldu. Ama ikisi avray oldu. Şimdi davarama devam ediyor. Yaptığı iş bir yaldi. Tanrı'ndan Türkmenistan'ın at kalan artisti Ebra Recep. Gel peygamber bir kesbetdi Gel peygamber bir kesbetdi Kefiniyle yalı geçti Ol adamlar bu dünyaya Muğa gelin gelir geçti Muğa gelin gelir geçti Ol adamlar bu dünyaya Muğa gelin gelir geçti Muğa gelin gelir geçti Geldi Bilal emmirlimli Bunlu dağlar anvar anvar Bunlu dağlar anvar anvar Öldüğünün o peygamber İlçede paçekü geçti İlçede paçekü geçti Öldüğünün o peygamber İlçede paçekü geçti İlçede paçekü geçti Muhtadiyer düştü yola Muhtadiyer düştü yola Dönüştüler Allah bile Dönüştüler Allah bile Kapatından alıp kolu Muhtayine bakı geçti Muhtayine bakı geçti Kapatından alıp kolu Muhtayine bakı geçti Muhtay boyun bakı geçti Baktım ulifinin haktır Hakkını tezberen yoktur Bu dünya kime mirattır Buna gelin gelir geçti Buna gelin gelir geçti Yalancı kime mirattır Buna gelir gelir geçti Buna gelir gelir geçti Himmemde meğelim Nurşiyali, Siyilak'tan Sarpadan yükleri yetik, hormatlanan Sapa harfların adı bir ocağında. Bugün ayratin bir gün geldi, saatlik geldi, toy geldi. Elbette toy geldi. Bizim öz adımızdan bir zatları soğuk edetimiz geliyor. Neyme soğuk etsek kek.
at bersen arjak, Don nereden o da tozjak. deniz bereliysek düýbi görnüp dur. Mehribanlar bir dağ verilliysek dağının depeti görünüp dur. Nemedir? Bir dağıtlar alit soğuk edilliysek Türkmençilikte yerde koysan filalar, yukarıda koysan yelalar değil ya. Ana ýaňyzmy? Biz bütün dünýänem sowgat berip bilerdik. Ýöne şuunki ajaýyp maşgalanyň özi. Döwran halifamynyň has özi, alaytada özi sadalykdan, päklikden, gözellikden ýugurlanmar uly dünýä. Elmedamada dünýä bolup ýaşatyrlar. Toylarınız toylaşsın. Elbette buunki dabara şeýle bar. Menne iň bir ýakymly ýatlamak galdyrar diýip umyd edýän. Näme üçin bilýärmi? Ne için? Sebebi soňky wagt şo bagsy nirdeke diýilen soraga men şun jogap tapdym da. Şo bagsy şol diýişkär nirdeke jogap diýilýäni hemmede şun ştaýda eken. Ine ılaytada ayna nuri bar eken adere. Aynen Nuri var. Ben 2008 yılda gördüm. İdisi kinol go yardım uğratıkam. Ben kulluk edip gördüm. Yardım uğratıkam. Nariyatlı Türk'tüm. Üstünden 12 yesti. Edil şu kalan yerimi idinden oraya diye Allah. İşten ütkömenler. Deret yıl kırsam söylüyorum ki yaşlıkam söylüyorum ki Saçının renkem söylüyorum ki renkem söylüyorum ki eşiklerim söylüyorum ki İşten ütkömenler. eşige mümkün mü? Hani yok edil. Bir fason ütköp. Yok iyi işte. Aytem önküsüne bir yaşarttı. Awa. Hem ise Surkan o da olup yaşar. Awa. Janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Aýdmaýsak gelmi? Şun. Onna nagram ihmallar häzir şun abysna doglaňyn sowgatly gelýär da. Sowgat gelýär. Hawa sowgat gowşurlýar, halifa sowgat gowşuran syňyz ýöne halifamyzyň näli doglaňyny ýubileyini sizin sowgat almaga dogly mümkinçiligiňiz bar. Elbette näme? Aydar. Alaytada esasy ilkinji sowgady Denan maskala gowşuran diýdi. Gelneçelerimiz alıp bilýär. Hawa. Sebebi ýadyr berdi. Ýürüýte Döwran halifa öz adyndan 22 ýyl bundan öň alyp goýan sowgady bar eken. Samarkanddan getiren sowgady. Ýürüýte hawa Moskowski sowgady bar. Onuň halifa diýdi Moskowski näme sowgat diýsem ol zagatka, ol surpriz diýdi. Onuň men pikir etdim ol Moskowski näme bolup biler? Meselen Moskowski şokolad bolup biler. Ya Moskowski kıdılım olup bilýär. Hawa ýa-da bir Moskowski Jiguli maşin. Ya Moskowski bir material. Ýa-da şi Moskowski koçan ornan bir elitka bolup bilýär. Edil Döwran. Ola däle. Umuman ýöne ýagşy dilekde bolaly. Häzir ilkinji sowgat durmuşa çykan bolsaň bagtyňa çüwdigi. Diňe gelneçeleri değişti. Ürüferin gelneçeler diňe değişti. Direkt ilkizem şular. Edil nahar çekilen wagtyna gabat gel. Häzir sowgat gowşurlyş tabarasy bar. Olam diňe gelneçelere gowşurlýar. Ünferin şerti. Gelneçeler. Kimin telefonuna gaýnatatı bile düşen selfie suraty bar orta şoňa sowgat bar. Gaýnatagy bile düşen selfie suraty. Näme gülýän gelneçe? Üçünümüz bilen aýdýar. Gaýnataňyz bilen çön selfieňizi görkezýäňiz, gülýär sowgat alýaňyz. Gaýnataň ýok bolsa Ýürüýte, näme? Gaýnataň ýok bolsa nämet bilýär. Barka düşmeleken. Näme? Bamy? Hani görkez? Ya gaýnynyň bolany. Gaýnyň bilen gaýnataň bileşe suratymy? Ýok, sizin ine gaýnataňyz bilen. Birinji planda ýa siz bolmaly, ýa gaýnataňyz bolmaly. Ýokmy? Şu konkursun adı Ağdı Birlik da ýöne şu adet çelli şol suraty görkezip bize ýürüýti sowgat alýan ýok, rekordy döwen ýok. Ýeňilleşdirýän. Onu ýeňilleşdirýär. Egerde gaýnataňyz bilen düşen selfieňiz ýok bolsa, onu ýeňilçek variant gelneşe. Ýeňil varianty ünferim iki tane elti bolup bir-birine feredip bir gün düşen suraty bolsa da bolýar. aýdym kynlaşdyrýan ony. Ha. Luçu gaýnatalar bilen düşen gowy. Onu sonra gelece ikil bolup düşen suratyňyz amy? Birek sit. Вообще ýok gördüň dämi? Edip aýtşyň gördüň dämi? Yok men surat iki elti bolup suraty düşdiler, bir ýyl gyrda bir ýyl ýanlar. Indi onu sowgat bırak. Halifalara ya suraty eri ağalara Bolly. Sowgat bayramsa aldy goýdy işte.
Mehram ihbarlar Yürüyten, hawada biz öz yanımız bilen alkyd bilmeýäs, jüwe görýän ýaly bolýar, biz onu edip bilmeýäs, ýokman suraty biz hawada gowşurmaly. Eger de dinallar hawada almasa onu biz yigitlere gowşurmaly bolýar. Onda yigitlerin şerti şeylere, Hava. ağalar. Ağalar, Moskowsk soğut 22 yıl soğudu. Yürüyte ağalar ülserdiňlen haýsyňyzyň telefonuňyzda, Hay kaka dört halipan leydersine. haýsyňyzyň telefonuňyzda gaýneneňiz bilen düşen selfiňiz bar bolsa soğutpa. Kaka dört halipan. Raw kaka durdu halipan. Kaka dört halipan. Gayneneniz bilen düşen selfie suratınız var mı? O dur, vapşe telefon yoktu diye. Şodyan na o telefon ýokda. Umuman yok da karoçy. Dün Bekarden'de toydu bir getir korközü. Ne dedi men gaynenem, gaynatam bilen düşen suratım var dedi. Surata seyrettim, hakikatten hem gayneneti bilen kiyer çay serial görüp çay çoğdu bir gelin. Benim ayet gelince gaynenem bilen ne? Suratta gaynatan bolmalıydım. Şu anırda pasu deyip duran bizim gaynatamız deydi. Şolar yani ortada bolya, yani onun yarına çekin vaktinize kaçan gelip surat görkezsemiz yürüyüte Devran Saparov adından 22 yıllap saklanan kımbat bağın ütköşük soğudu özünüze yadigarı kaldırıp bilerdiniz. Saparovlaryň döwletde ojona toýlanýan şu ajaýyp toý münasibetli garnaşlar, doganlar, dostlar, kärdeşler, döwletde ojon iň ýakyn adamlar toý taşanymasyna jemlenirler. Hemme mihmanlar iň gowardylaryny aýtmak üçin toý eýetiniň özüni mikrofona çağırmakçy. Türkmenistanyň atgadan artisti Devran Saparov. Devran Halipa. Mirzan Tawol, hemmeňize salam aleykum. Şu nähli ýakynlym, mehribanlym, dostlym, agylym, inilem. O üçdi. Men odaly bilen şu filme başlamakan, şu wagtlar özüňiz bilýän da biraz dünýäde o. Ýöne biziň ýurdumyzda Allah'jan şolatlar ýok. Oňa da mehriban arkadaşymyň ul rahmeti ýatyr. Allah'jan zanda bolsun, başı dik bolsun. İşler röwaç bolsun, Allah'jan görjekdiňe gowulyp bolsun. Hudaýym hemmem gaplamda toý bolsun, ondan ştaýda gelen mihmanlaryň Mirzan her biri meni özüne ýüregine ýakyn görýändir. Meni bilir şolar ýaly her biriňiň ýüregimde aýratyn ýeriňiz bar. Halipalar, şägirtler, deň duşlar, oglanlar, gyýylar, daýlar, daýdalar, kılaçdaşlar, kursdaşlar garab. Hemmeňize sag bolun. Allah'jan siziň gapalaňyzda toý bolsun, bizim hyzmatda bolalım. Bize de gatnaşmak müýesser etsin, janyňyz sag bolsun. Mirzan şuňyan o Üýşüp şatlanalyň, toýlaýlyň o. Hemmeň gapalaňy toýlar bolsun, ýa-ni gidişim ýaly, bize de müýesser etsin, siziň toýlaryňda gatnaşmak, saňa da aýratyn sag bol. Hemmeň de aýratynlykda sag bolsun aýdýan oglanlar, hemmeňiň ýüregimde ýeriňiz bardyr. Oglanlar, gyýylar, ýa-ni gidişim ýaly halipalar, şägirtler. Ey, 30 ýyl ber toýa gidip ýörün bolmar. Mikrofon eliňe berýärler bolýan. Aýdym aýdyk, ilim toýuny aýdym aýdyk gaýdan ýalylar, baryp ýön aýdym aýdyp hawa, gutly bolsun gaýdan ýalylar. Aýny men amjan bugün men aýdym aýtsam onu soňra ruhsat bolsa. Şey diýinmi? Ey. Bey. Taýarlykly ýaly ýumurt geçmedim diýen bolýan. Donmalyň, o şoňy delin. Hande delin, dinzalalyň şoň. Oğlanlar bilin daşıda da utra, yatan şık yakimmi gaygı alada. Cüre balon şaşlı gündüz gece bulana, senden öyle geliyen şeyin kamalına. Karama yüreğim akla karama, gariş bitirmenin gaygı alada. Şanlık bilin yetlet dolur tere yıllara, ağlı bir bolsa işimin bolur bulana. Hey! Oğlanlar bilin tak, altıma dey hoşlap, geçiriyat neştap. Kanadaklar üşüp, oyun edip gülüşüp, otur yadana şenli, geçin yadlar. Kanadaklar üşüp, oyun edip gülüşüp, otur yadana şenli, bolyarda botar. Oğlanlar bilin daşıdı da utra,
Tanışık yakın ve kayga alada Arak sıra miskirin gözmeşe bulma Kandan üye geliyen şeyin kamalama Karrama yürüğüm atla karrama Var iş bitirmemem kayga alada Şadık dünyayı tek doldur tere yıllara Ağlayı bolsak işin bolar uğruna Otur yarın alıp bitti yitsekedi Ardan dur dişbegül dedi mergenini Ahmet kim şıgrali imkanı vağını Yaddan şıkırmayat reyzi batırı Alıp kim toylayını şimdi vuran kazini Yaddan şıkırmayat şormu batırı Onlar bile daşıdı tavta Yaddan şık yakın ve kayga alada Alıp sıra kılıp gündüz reyzi bulama Yandan üye geliyen şeyin kanalama Друзья в ресторане до утра Когда спешить не надо никуда Встречай нас у любое время забыла И Каспийский берег нас загодит дня Hali bir yaşımı benim oldu. Özümden kavuruk oldu. Men qowur yaşayardım bir yerde ölürsen Lan da oldum Ummadım da oldum Boş vaxtımı vakit oğlanlar bilintar Altıma bir hoşlar Geçer yaşar Ben o dostlar yüşür Oyun edip gülüşür Otur yandan şenli Geçene yanlar Ben o dostlar yüşür Oyun edip gülüşür Otur yandan şenli Bol yarlı botar Oğlanlar bilir daşıda davutura Yağdan şıkya ekle kayğanada Cüylü kanar şaşı kündesi mecı doğrama Tandan üye geliyen üyde kanlama Друзья в ресторане до утра Когда спешить не надо никуда Встречай нас в любое время забыла И Каспийский берег, и Каспийский берег И Каспийский берег нас загодит дня Oğlundan sana sağ oldum. Merenzan men şutak öýüp maş kılam çağırakym geli eger mümkin bolsa şu wagtda bir oğlum gıylım Yekiz oğlum var. Şuayda bir Merenzan paka gelýän şäherde anekdot aýdyp bereýin. Eşdilýärmi nökörim meňde? İktan goňşy bar diýär, Bäşim. İktan goňşy bar diýär, biriniň 10 ogly bar diýär. Biriniň menkel bir ogly bar diýär. Onuň ýa-ni 10 ogly diýär, günni daňa tiýa bolýan kakalaryň arkasyna hop edip howla aýlap ýörler diýär. Yere goýman. Onuň ýa-ni bir oglyň kakasy diýär, görýän biýliň şagan kakasyny ýerde goýýan näler diýse diýär. Wa kakazan menem götürjek bol ýeke zaman ýok da muňa. Onuň menem götürjek bolyn men ýeke onu da göwnüşini kakatyn arkasyna hop edip ýerden budadan bilen turup ýan goňşular ýaly kakatyn arkasyna mindir baýlap urapdyrdan. Onuň 20 minut ýaly götüripdir bol ýa diýanlardan. Goňşularyň ödeň duşlaryna gyýrýar diýär, haýat ýok diýär arada. Arada kakaňy ýerde goýaň da maňa kyn bolýar diýip bolyn. Ýok men ýerde goýup bolanok diýär. Ana hem şin bolanok diýdim, men ýerde goýdum köpelýär diýär. Gönül ýan bolmaly ýerde goýduklar. Ondan oglup degişmedir oglanlar. Janyňa sag bolsun. Ýüzüňe gülüp dursun. Mergenjan. Köp sağ ol. Haydi ulan halife dedim yerde goýulan orada. Saparjan kel dogonlar bordy bol. Döwran bilen sökötleşik taýarladyk gelneje. Şonu aýdýa. Tasdan Irkutskda galypdym diýär ýöne ejemjaň edip gel oglum gel ýerden gaýtdym diýär. Gel oglum diýerden gaýtdym diýär. Mergenjan bagyşlar arasynda şunyal sözüň böleýin bolmaram. Şunu 1 aprelda bir ýyl alanýan günne. Aslında 1 aprelda doglan adam bir zıp durun ýalansy boljak ýallar, şunu oramak diýen bolaýyn. Gönül aýan men.
Ya Döwran Saparov diýileni hakykatdan bir hiç kaçan ağlamayan doğruçul adam gödön öyle diýer. Ýaxşy. Hani mehriban ine. Ne mi değil bana? Döwranjan balam, yaşın kutlu olsun. Yeni 5 yedek süngel yaş oğlum. İzcan sağ ol men vampir eşek de 250 yaşım valla. Hani ho. Men öldüm ne mesela ne? Her kim diýär Döwran Halipa 25 ýaşla meň diýär. O sebäp näme dur diýän? Kimiň tagallasy bilen şeýle bolýar? Elbetde o gelinejemiň tagallasy bilen şol. Şol deme gelinejeme başlap aýdymyň hem şol film. Şunu ol gayret et o. Mana öyle. Gelinize kutlu olsun. Döwran ýaşyň uzak bolsun, çağaçyklaryň arasyna başyň dik bolsun. Dillaçan. Kakacan dağlanmanın kutlu olsun, uzak yaşın. Kaq uzak ýaşa görjeňdiň ogluk bolsun, siz ýaly kakymyň badygyny begen ýaz. Da awraň mundan belent bolsun kaka. Hani boylu oynamy ýa näle? Men doganym bar diýär, näme diýär? Gel berik, gel sen gurla. Boşlat aýsa kol bilen durmaýan şeýle. Öyle jigimjan Döwran ýaşyň uzak bolsun, görjeň gowluk bolsun, çağaçyklaryň arasyna ilmidam başyň dik bolsun. Şu biziň hemmämiziň aramyzda sen. Sağ ol. Şey için biliyordum hadi ha. Indi Ferhat gel verik, meyleceğim gel. Gel ver. Veysel mi deyteysin ne diyeyim mi oyunu? Bana menden olsa ağlar bir yılda durmalı olmalı gıyılır. An gıydım hani? Kaka dağlanmanın kutlu olsun. Sana dönün gıydım. Men inleman bağlan gel. Ağamcan uzak yaşa görjeň, diňe gowuluk bolsun. Durmuşda üstünlük arzu edýär. Tamam. Öller alır videolar. O tarafta durandır kamera. Hormatly ýan kardeşleri, ajaýyp akşamda gatnaşýarlar. Elbetde Bergenjan, häzir şolary gerek geçireýli. Yokman Kadir Halipa, yokman. Ýaşy. Birazcık kıyvatyňyň arasyny böleliňiz adamlar. Döwran Saparowyň bizim hormatly halipamyzyň kardeşlerine, halipalaryna, şägertlerine, umumyň ýurdumyzyň belli aýdymçylaryna, sadanalaryna, alpbarjylaryna, foto, video operatorlaryna, Wäsiler ama. sen wäşmi? Yok, Murat Bappe. Aktörlere, Aha. hem de ses operatorlaryna, umumyň toýa hyzmat edýänlere söz geçirilýär. Idinlalam ýürüýte kardeşler şuň bizim meşhur başymyz Türkmenistanyň atgadan artisti Hacıyad Mehmedow şoğun aýdym tanşyklaryny ýerine ýetirip berer. Onda ilk bilen adamlar hemmeňize salam aleikum, akşamyz haýyrly bolsun. Görüňä bugün Döwran enjigimiz 50 ýaş apdyraw. 25 ýaş. 25 ýaş. Men ýadyma düşýär 90-njy ýyl men ýanyma gelende aýdym aýtjak. Adyň näme? Döwran. Familiýaň näme? Saparov. Goýsana allama Saparov derdim bana. Pasportyny getirdim öyle. Yok, pasportumu getirdim Saparov. Ondan beri göreyim 30 yıl geçip duram. Şoň üçin Döwranjan bütün Türkmenistanyň owadan toýlaryna, bayramçylyklaryna hyzmat edip, şu neçeli halkymyza, öz watanyna hyzmat edip gelýär. Hemmemiziň adyndan, siziň hem ýüregiňizdäki edýän arzularyňyza goşulýan özümden hem Döwranjan ömrüň uzak, ýaşyň uzun bolsun. Nesip boldy aktyklaryny, çoğuluklaryny görmek nesip etsin. Ýene de aýdym saat sungatda ulu üstünliklere ýetmeňi tüýt ýüregimden arzu edýän. Ýaşyň uzun bolsun. Köp sağ ol Halipa. Sağ ol. Sağ ol. Akipler Video Studiosy, oň adyndan direktori Hacı Nurberdiýew kutlaýar. Döwran ağa, ýaş toýuň kutlu bolsun. Allahjan hemme gowuluklar arzu edýän.
o adın belenten yanlansın. Canın sağ olsun. Sağ ol. Yedigen video stüdyosu Beki. Yanına da kitan betiydi. Halifacan canın sağ olsun. Yaşın uzun olsun. Mergen Hacı bilen lat gepleşik tayarladık YouTube. Koyarınız görürsünüz da. Sunuğa dişkarlanma kutladık. Bağışlarsınız da. Kutladık yetişenlerimi yetiştim yetişmediklerimi bağışlarsın. Düğüncük bolluk kısa oldu da diyecek öyle. Ötünç doğru yani. Özüm hem düşünmedim diyecek öyle. Durdu deyiften ön yanına dören berdi durdu deyif. Ben şu an pratişkan ma geldi durdu deyif deyip. Gel Berçan gel ayda gel. Şuna bizim mehribanlığımız. O öğren yigitlerin biri. O ilçinne adalan Devrancan. Yaş toyunna. Devrancan toyun kutlu olsun. Düşümlü olsun. Ömrün uzak olsun. Çağalan arasında başın dik olsun. Şu 50 yaşta plan kes deydirebilsen şol katıllı kanatda şol adi alan yigitler senin. Geleceğim bundan hem kovu olsun, avraylı olsun. Türkmençilikte burada değil. Yok, Türkmençilikte burada değil ya. Şu 35 yaşta yaşın bäri yüzünde, aňyr yüzünde bir hayzam bolsa bir uğurdan adalyp bilmedik yigitten hiç tada garaşma diýdi. Sen 30 yaşamakan adyňy alyp bolansyň. Onu biz bilýärse. Bunun tuğulamen ha 6 yaş toyun geleceğim. Ýöne 50 yaş diýip oňa neme depkiniňi gowuşdurmalylar. Sebäbi William Shakespeare diýip eşitdiňmi? Şoň mara Atelle diýen piýesasyny eşitdiňmi? Atelle, Desdemona Atelle diýen. Şonu 80 ýaşyndan soň ýazypdyrda. Ondan şonu gözüne tutdu, biýilen goşady arky. Sunuğa tuňusunda işler var. Senin köpüň adamsy, köpüň bilen köpçüligiň bilen bolýar. Janyň sag bolsun, maşgalaň awat boldun. Her kim oda etirdin. Köp sağ ol Halife yaş uzak ol. Canın sağ ol. Aynen. Arasına koşulmana hakkım var mı? Şu sen diyeni biz için. Men ağam o. Hem garnış hem ağam diýsen bolýar hem halk ýaşulsy. Halk ýaşulsy, il ýaşulsy. Käwat bir zatlar aýdymda 15 ýyllap 20 ýyllap ýalňyş aýdyp beren zatlamada ağama sorasaň bilýär. Şu ýanky soranjaň bolun diýen häsiýet şunda bar. Kişilik bilen ok, ağam şol aýdymda planladyr. Hakyky. Nähili, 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 eýle beýle ýürüýti owa baryp, öýe baryp, ýok hemen şäherde ýaşamak, owada ýaşaýar. Şonu kişilik bilmän näçe edip öýme baryp öwrenýär. Şolam gatullykanlar. Sen güýçlüligiň alamaty da şol. Soranjagylyk bar. Awraýyň şunu diýen şonu. Hakyky. Soranjagylyk diýen hakykatdan hem ine. Hakyky soranjagylyk Halipada bar. Şu tarapy. Ýa şu Elis Production'da klip düşürmäli. Şonda skitka soranly ine şu ýazmaşdylar. Skitka. Bara men çık. Bir da aýdyp bereýin. Wagtyňyzy alamam okdym diýen. Dün jaňa diýen nirde sen diýip. Ay menin bir kafede oturýarym, ýene kofe çykyp bolýyn. Adamlar mümkin bolsa bir dinleýin da. Şunu. Düýünjik edil 22 saat mundan bolan ýagdaý. Jaňa diýen, maňa nirde sen agam diýip menim aýoglanlar jaňatda bir ýerek barýan, ýa-da barmalyydym da. 15 minut dur barýan idi geldi, ýagşy. Onun bir ýalqymdan geldi, bir Gypçakdan geldi, bir 4-5 tane oglan bolup büýüşdiler. Agam diýär, sen bilen niýe erti toý gürleşipdirler diýär, 1-nji aprele diýär. Menem bugün 1-nji aprel, bugün 31 mart diýär. Alyjak bolýanlar diýär. Ýok diýär, any döwlet şanma gel ber, döwlet nirde? Döwlet, Şahir. Döwlet Şahir gel ber. Gel. Ana şuňgydan öteredin bir men çyklayna. Men ýerime bolup da öýüň adam gödüňe getirip görüm. Agyr bol dünkü bolsun bola o. Dün geldiler onu aýş toý ýesi dedi. Toý ýesi, sen bir toý gürleşipdir 1-nji aprele. Menem o şunyň boýuna diýanmaý diýän. 31 mart bugün 1-nji aprele diýdim. Ýok. Ağam jan ýaşulym diýär, kakamam diýär, sen aýtmasaň bolanok diýip dur, ertesi sen aýtmasaň bolanok diýär amaňa. Emin alada goýdular o ağam. Ay bir kilo boldy men aýnym gidip bilemok bol kim bile gürleşdiň indi toý gelende gönü men ýanyma gelo beýtme eýle bele diýip maňa diýip iň soňundan hem portret getirip berdiler. Uzaldyp oturmaýynlar. Ýarym saat kelläni agyrdyp portret getirip berip o ağam jan doglunyň gutly bolsun. Bir sürpriz boldy da, onuň bir maňa bir goşgy diýipdirler, şu goşgyny okudy.
В общем, приятно было, Дарай. Allah'ın hem ben de 50 yaşa, pa 50 yaşın ayağım sana beydiyim ben o. Yanan bir diğerim yaşa. Minler kişilere diyanna 50 yaşa, 50 yaşını da o Allah'ın avrayı versin, avrayını o Allah'ın yol koyarasın. Onun sonu alvolli o. Cimzana şu men şuna mikrofonu bersem edir. Ödüm ögdürüp durun ya. Olyan ögülsen erveden değil o mervel. Devlet Şahirin onu toy goşgusunu dinleyelim. Ondan soň gıýlara söz geçirelim, gıýlara ýalama garaşy otur. Galan oğlandan köpse söküt töşükde kutladylar. Arkaň YouTube'da öz kutlawlaryny öldür tamaşa ederler. Böyle. Köp sağ olun, gatı minnettar. Men şeýle begelýän halypam ýürüti ýaşdy unutmak meň nesibeme düşdi. Uzak ýaşa. Düň şeýtmedek tamaşa hoşgyn okap biljek däldim. Şonuň üçin okap beren makul bolsaňyz. Ol sözlerine dile çeper, aydımları su dey akar. İyil içinne hormatlanır, ustad bağışı dövran sapar. Sesinden göğünün su içer, dost yarlarına gucak açar. Gülür yüzlü gülüp bakar, halypamyz dövran sapar. Işk derdinden hassa bolun, aydımlangdan melhem tapar. Her yerde söýülip dinlener, aydımçymyz dövran sapar. Dowlan önün gutlu bolsun, 50 ýaşa ençe sapar. Keşfin üýtgemesin dursun, uzak ýaşa döwran sapar. Döwlet Şahir bilen ýagşy, seni gutlap goşga goşar. Türkmen ile belli ýagşy, halypamyz döwran sapar. Ansam Döwran sapar goňuňa sapar diýen bolsun. Indi Sağ ol. Ýaşy, mikrofonuň sen geçirdiler. Göni. Döwran yeketek ağzını açman aydım aydıp dinledi bilýän bagşy. Ýaşy. Az şunu vurun, düşün söyle. Düşün söyle. Yüreğindeki aytmak üçün hükman, keçi diline seni korkutmak hükman ne o? Sağ ol, ömrüň uzak bolsun. Sağ ol bakasın. Şoň üçin Şunu ýaly aratmak Allah'ın o mikrofon. 50 ýaş ikimiz raveslik bilýän Döwranjan. Biz bilen ýaşdaş ýok başga. Diňe ikimiz 50 ýaşyny aklar. Men şu bilmesinler diýip ýübeleyimi etmedim şöýül. Sen olsa açacan korkman ettin. Hemek sen bille 50 ýaşdadyň. Döwranjan ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. 50 ýaşa çenni dinleýijiňi muşdoklaryny saklap bilýän aýdymçy az. Şoň üçin sana şeýle goýanýan Allahjan çağajyklaryňa ýetişdi, hemmesiniň bagtyna goýanýarsyn. Elmidama sen şatlyňa şaýat bolluk mundan meýlegem diňe. Şu anekdotlaryny eşitip durýarlar sen adyňdan. Sen özüň bir legenda bolup galýarda biziň aramyzda. Sen mehre berin. Döwranjan, gysgaça gürlejek bolaýyn. Ýan halypalar sen adresiňe şeýle gowy arzular etdi, hemmes hasyl bolsun. Bahana bilen, maşgalaň bilen tanışdyk. Gowannym, şulaň içine başyň dik bolsun. Sungat elemini eýem ýaşlygyňdan, gowy izgallardan oňa da begenýäs. Hemişe sen uspehine yeten gowy derejeleňe begeneli. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, bahana bilen sungat adamlar hemmemiz didarlaşmagy mümkinçilikler etdiň. Oň üçin sag bol. Kutlaýan. Janyň sag bolsun, görjegiň gowy bolsun. Sungat aleminde mundanam ulysynnyklar arzu edýän çağıçyklaň ýanýonlar şuň ýamanlygyny görme. Hiç açan Allahjan bagtly ýaşaň, çağalaň bagtyna owunup ýaşa, çağalaň toýlaryny da şeýdip üýüşüp toý tutulýar Allahjan. Şoňa ýeteli. Döwranjan, doglaň gutly bolsun. Hawa. Şu durmuşda diňe söýüp ýaşa. Çağaçyklaňa gowan öz dowamatyň bar. Olam edil sen ýaly adabraýly ogul bolup ýetişdin. Türkmenistanyň belli wagtçylyk biri bolup ýetişdin. Çağaçyklaňa gowan. Раз. Döwranjan, ты мой старый друг. Поздравляю тебя с днем рождения. Sen men köne dostum. Mikrofonlar açın birazcık bir zatlar aýtjak bolýar. Sag bolsun, başyň dik bolsun, görjegiň diňe gowluk bolsun. Çağajyklaňa, maşgalaňa gowunup ýaşa. Sunuň dälimne tutan işleň üstünlük hemraň bolsun. С днём рождения, Гаганя.
Döwranjan ömrüňiz ok bolsun, maşgalaňyda özüňize jan saglyk arzu edýän. 50 yaşa del 30 yaş berýär. Gutly bolsun, dowunçymjanyň sag bolsun, başyň dik bolsun, çağışyklaňa won. Gödel Anna Muhammedova. Döwranjan uzak yaşa. Allah'can şu neçeni ömrüňe ýüregiňe ýaly. Şu tibe çystinka i ömrüň soň neçendem şonu ýaly bolsun. Pozdravляю. Точно. Türkmenistan'ın halk artisti Gülşat Kurdova. Koy telefonumu. Geç yaxşı. Edid mihmanlar. Ötünç soruyan Döwran bir giyjä gallyk. Köp zatlar, gowy zatlar aýdylanlar. Şoňky sen şanyňa diňe gowy sözler aýdylmaly, diňe owudan sözler aýdylmaly. Bir stara gwardiýa. 20 ýyllanam kän, 30 ýylam bolanlar, tanış bolanmady. Ştaýda şunu aýtmasam başga günü haçan aýtjak buňan zatlary. Skoroy pomoş diýende de Döwran, iň ýakyn dostumydam Döwran, dogonumydam agamydam Döwran. 2000-nji ýylda ullukan telefon sende bardy, bizde ýokdy şol. Ol, radio, gara telefonlar. Şonu ýatlaýan, şonu ýatlajak men. Hemem şuňky akşamda biziň ýene-de bir aramyzda ýok dostumyzy ýatlasym ele bayram tagan neresi. Şoňlerde awgust aýyna aramyzdan gidenne bana ilk ara aýtmadyňyz. Soň aýdaňyz soň benim sebebi ol döwürler Kemalcana uly ogluma ine garaşyp beren 10 gün jumally. Dünya inmegine şondan gorkup bana ilk aýtmadylar. Soň aýdanyňyzda da gynannym, ağladım 3 günnem Kemalcan dünya inli. Şonu hiç kim şonuga garaşmady diýjek bolýan meni tak wagtym mady. Ýöne bir wagt şeýle bolar ne ejem ýanymda bar, mejidem işte Döwranyň telefonu bar. İlk bilen kime men habar beren yetiş diýip Döwrany aýdýan men şonu. Gaýrat edin özüňiz gelmeseňiz men algamaly ýagdaýa geldim diýip. İlk bilen ýadyňa çem şo datlar. Näme üçin men aýdyp berýän Döwranyň bir de şeýle ýakynyny aýdyp beresim gelýär. Obşim radnomma akiden özümiz zara mejik. Janyň sag bolsun Döwran. Hemişe de biziň aramyzda şutkajyklaň bilen ýöne sen şutkalaň dobry. Näme diýende de hiç gowny degici sözü ýok Döwranyň. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ýene de 20-30. Näçe bolýar? İlla diýjek kel. Ondan kan iş bolup ber, ondan kan iş bolup bermeli normal şu 20-30 bolsa. Maňa şey diýen bolýarlarda, Gülşat. Yarım kuruğa geçipsin diýerler. Gadyr, yarım kuruğa geçip. Menim yarım kurukdan gowrak bolaýmyň da uýdy ýaşanmam maddi. Kutlu olsun. Uzak yaşa. Müjde buş говорить. Elimdäkin gaýrat et alaýdaýyn. Yo, bu ne? Sumka alayım mı buradan? Sumka Mecid'in eline. Yok, beyleki sumka. Mecid Şeyhiyev. 50 çotna çyslo bolanak 51. 2 ýylyň aşy, sakla 2 ýyla çen. Hawa. Дёвраджан, Гульшат сказала, один из самых близких братьев наших, да? Хочу пожелать тебе в этот день всего самого-самого хорошего. Все твои заветные желания сбылись. Дай Бог, чтобы твои дети тебе всегда на радость приходили домой. Спасибо, дорогой. Вот. С тобой сколько городов мы исколесили, да? Сколько историй было у нас, да, в жизни? Много, да, можно что говорить? Это одного вечера мало будет, да? Emmeden aýdaýym o Mejid. С днем рождения, брат. Halipamız Döwranjan, toyun kän bolsun oğun. Ojaň awat, maşgalaňa won. Daim diňe toýlu günlerde diýdarlaşmak nesip etsin. Tamam. Mehriban Halipam. Doglanyň gutly bolsun, janyň sag bolsun. Saňa sungat ýoluna diňe üstünlikler ardy edýärin. Çağalyň bagtyna won. Diňe toýlaňa geleli, hyzmat edeli. Gülerin solmasyn iş nuruna. Tamam. Döwran Kadirov diýip
Yekecemet. Owa. Döwran Kadir we Döwran. Döwranjan gelberik. Men ey sulu bolmasa men aydymym aýtmalar, dogry maýdan oglanlar owa. Döwran Saparowyň aýdymsada gelmeginiň esasy wagtlarynyň biri. Ey men oturuşykda paragaçan öldüm gelsen o berik. Gelsen sen o ýa-da oglanlarla gelberik. Sen berin sen näme aňarda dursun o. Ey gelewerik mi? Paragaçan. Goňşowadan nany mergenim sagada serediýe bolýan näçe bolýar? Ödüm gurlap ödüm diýýän bar. Ey bir aýtmalar bar da her urdatlar kan gurlasym gelen ok ýene. Döwran Kadirov 8 BMK'dan biziň halipa sadan namaz Döwran Saparowyň aýdymsaz ýoluna düşmegine ilkinji ädimlerini gollan halipa Döwran Kadirov. Ay öňe agam diýem okdum men. Dost diýdim. Inni agam diýen, agam ýaşyň uzak bolsun, başyň dik bolsun. Allahjan görjeň gow bolsun, mundan belek beýik arzugylaň, pullaň köp bolsun. Başga näme? Maşyna Mercedes bolsun. Tamam. Agamjan yürekden gutlayan, sen hakkında näçe söz aýtsaňam az, özüň bilýänsiň. Yürekden gutlayan ýaşyň uzak bolsun. Döwletçanyň bir gow sowgat bar diýär. El sowgatly gelýän mihmanam gözüňe has ysy görnýär. Elimdäki almada bolýar diýär. Oho, çapak salalar, çapak salalar. Altından ýürüte döşe dakylýan nişan, olam o da saz açary bolmaly. Saz açar, doğru. Bir minçikle ýaşan. Men emmeň de ardy edýän şular ýalyk şägirt ýetişdirip şulara da gownmak. Öz aýdymlygyny başga birine diňläňde elmudama ýüregiňe laýyk bolanokda. Şular ýaly oglanlar bar da şulaň döwletçan birinji da men diňe men aýdymlamaýdy ýatda. Onuň aýdy döwletçan öz başyna da bilatlar dörede o diýip o. Onuň ýene bir jada aýdasym gele mergen janna. Mergen men bir gepleşik etdik de gyýdylar. O, gyýdylar oglanlar, daýlar daýdalar. O, kim gurlemedi? Näme şükürletmediň ýa-da gyýdylar gurletmelemeň doglanyndy. Ayağsa gelin, sen abanlar öğütmenler o. Kutluğallar menden, enes. O kutluğallar, yani gepleşik etti mergensen. Şonun bir diska yazdık. Onun bağışlardan kutlanlar var. Benim doğulan yerim nerede deysen, doğulan yerim Krasna Kres'te deyip başlayışımdan. Bir yarım saatlik vize kasete var. Şonum şun ne o. Eli alıp paylaman şun paylayın dedim. Şun nedir paylatacak. Amatlar da disko oğlanlar soğuk dediler o. Assalamu alaykum. Ali payaşın uzak bolsun, janyň sag bolsun. 100 ýaşa. Koşup özüm ziyada, süyene süyene ziyada. Kunum gitti sıvır yara, olsa da mehrivana. Koşup özüm ziyada, süyene süyene ziyada. Ay mı Yasin, gün mü Yasin, bedeller içine. Elini gülüm bana, bağladım şemenimi sana. Bahtım olup dol dünyana, süyana süyana ziyada. Bir elini gülüm bana, bağladım şemenimi sana. Bahtım olup dol dünyana, süyana süyana ziyada. Ay mı Yasin, gün mü Yasin, gözler için
Türkmençilikde 4 zat boşlurdaki isgalanmayan eken. Şoň birincisi saçagy, ikincisi sallançagy, üçüncüsü kucagy, dördüncüsü bolsa toyunna tans meydançasy. Aydım şagirim, aşıgı ölüm. Men aydayın aydım, salatlı sarım. Meni oda uyar, nerip ovalım. Derdimin dermanı bolsana gülşan. Derdimin dermanı bolsana gülşan. Mal gözlerime kurban, şirin sözlerime kurban. Dime deysen batyan gaygıgama, şere tapmayan bu sözler. Mavi gözlerine kurban dime, şirin sözlerine kurban dime. Dime deysen batyan gaygıgama, şere tapmayan bu sözler. Bağlarda gülsin, toylarda bilbil. Ayvana adaşımdan buvanım her gün. Yüzü sözlerimsin, şekerimi parlan. Derdimin dermanı bolsana gülşan. Derdimin dermanı bolsana gülşan. Mavi gözlerime kurban, şirin sözlerime kurban. Dime deysen batyan gaygıgama, şere tapmayan bu sözler. Mavi gözlerine kurban dime, şirin sözlerine kurban dime. Dime deysen batyan gaygıgama, şere tapmayan bu sözler. Ay yoğlan beyle söylerin dime, sevginin odunu kalbinde koyma. Yüreğimden salıp oturdu oylan, ben senin aydımla aşık devran. Ben senin aydımla aşık devran. Söyleyen diyenin yalanı, söyleyen diyenin yalanı. Dime deyip batma gaygıgama, ünsün bir aydıma sağda söyleyen diyenin yalanı. Söyleyen diyenin yalanı. Dime deyip batma gaygıgama, ünsün bir aydıma sağda. Doğulun gününü kutlu yaz devran, uzak ömür arzu edeceğiz devran. Bugün yüreğimde kalmasın arman, yanlan arzularım yanlan. Doğulun gününü kutlu yaz devran, baktı ömür arzu edeceğiz devran. Bugün yüreğimde kalmasın arman, doğulun gününü kutlu yaz. Sağ ol. Sağ ol. Minnettar. Toy etsen telbin çağırmalı. Hava, teli öz ayratin. Baran toy 70% soğukunu özsün alıp biledi. Malades, malades. Ini mihmanlar davaramızı devam ediyoruz. Kemmemiz şuun hormat koyan halifamız Devran Saparf'ın doğulun gününü jubiley yaşını yığınınlık. Devran halifa vardı aydanında. Bir neçe da adaydı polyada o hiç yeri iyiydi üzüksüz yürüte fiilaglar arzular aydı oturmalı yönü. Devran halifan gövni 5 yaşa çağan kıyali.
Bilen mi? Gowni bir sadiyan, sakannat, yüreği näli? Yüreği idil arsın sungotiyaly. Yüreğinde zat yok halifa. Ha. Onun? Onun burnu idil tenkiyaly. Böyle tenki beyi kaptalı oku. Owa. Häzir sakannatlığı Nurişke yaly. Aydım ayşi İbrahim Tatlıses yaly. Sirdaysen maňa, gözüm gözüme tay, maňa tay, maňa tay. Dilin gelse ýanym, goýma sözüňe zar, saňa zar, saňa zar. Nire baksam, görýän ýerde sen çykan oňamdan. Men çağırsam ýar, sen gözüme gel, garaşdyrma meni. Gel gel söýgün ber maňa, maňa, maňa. Gel gel yüregim ber maňa, sen çekinip durma. Gel gel söýgün maňa, maňa, maňa. Gel gel yüregim ber maňa, ýar çekinip durma. Koy getir yüreğimi, önkü yerine yar, bana yar, bana yar. Seyredip yoluma, gözüm gözüme zar, sana zar, sana zar. Nire baksam, görýän ýerde sen çykan oňamdan. Men çağırsam ýar, sen gel sesime gel, garaşdyrma meni. Gel gel söýgün ber maňa, maňa, maňa. Gel gel yüregim ber maňa, sen çekinip durma. Gel gel söýgün maňa, maňa, maňa. Gel gel yüregim ber maňa, ýar çekinip durma. Maňa, maňa. Gel gel yüregim ber maňa, sen çekinip durma. Gel gel söýgün maňa, maňa, maňa. Gel gel yüregim ber maňa, ýar çekinip durma. On yaşa yetmerken kedil bu dünya. Çağa toğlanıp oyna vermeli. Ovan ortasından geçen mesui, eşikli, eşiksiz boyla vermeli. 18 yaşta kan kedil bu dünya. Gıylar menki deyip geple vermeli. Gün günden üt köşüp gelen gülleri bir-birinin idine teple vermeli. 35 yaşta kan kedil bu dünya. Arkağa alada yükle vermeli. Uzak yolu düşün, yoluksu deyin. Yetecek mendilini çekle vermeli. 50'in alkımında kedil bu dünya. Entekler yaşlığını yatla vermeli. Süyücü güller bilen başagayıp olup yıllardan yıllara etle vermeli. İne 70'den geçen son kedil bu dünya. Kalbini pekliği oyka vermeli. Ümit ünne verip yaş yelenleri şer ise başını yayka vermeli. Şeydip tallansaktan sonqı demeçen güller arkanda daşa vermeli.
Asıl mun kedilsiz günü yok eken. Munna kediledim. Yaşa vermedim. Mehriban halifamızın ömrü uzak bolsun. Kimisi durmuşun kezzetini, lezzetini, hormatını görüp yaşadın. Canı sağ olsun. Çağların ağrında kimisi başı dik bolsun. Hormat bilen Safa Ariflerin adı bir maşgalasını tüyücülük tortuluk yanına çağırıyor. Oylanyan sen hakta yeri teher şağı Yürügümdü koydum ayrılık tağı Çol güzel gıydın benim tegari Yürügümdün feydim teli güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalı Dünyam daral yasin seyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalı Dünyam daral yasin seyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Yıllarışım çalışmanın güzel kıydı İstedim şu köyün önünde dıydı Adı sen yüreğimden ama buğdu Yalvar yal gözüme beni güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalı Dünyam yaral yasin seyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalı Dünyam yaral yasin seyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Oy şu götürki işaret yani. Oy şu yandan yani ütköş bukan yani. Oy şol yanlanan avudan ardular yani. Halifan gerçeği, görçeği, durmuş kim ise avudan oldun. Ya şudak oldun. Çağırtan sağlarına oldun. Gördü onu sen. Yadımdan çıkmadık hiç yavaşlı gece Koğurcu gözlerim bağıtıma dice Korumal edimdim alamda potu Kıvrımı dedim şanlı güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalı Dünyam yaral yasin seyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalı Dünyam daral yasin seyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Halife yaşımı din olsun. Görüşün dine kovulup olsun. İbrahim. Ene yüreğdeki yürek tapılmaz. Enenin yüreği güllen nedirdir? Esenin hiç erbet ardı olmaz. Ardı abadlık. Hem de sağlıktır. Görüşün dine kovulup olsun. Karrama. Karrama. Oylanyan sen hakta yeri teher şağı Yüreğimde koydum ayrılık tari Çol güzel kıydın benim tegari Yüreğimden feydim seni güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalı Dünyam daral yasin seyledim Bugün beni kodu koyup gitme güdelim Seni yatlap gündüzüm kadalı Dünyam daral yasin seyledim Bugün
Seni şeyle gödersin. Şeyle ediysin. Canına can veriyen canım geceler. Bakatla taan yetmez gövher kızılken. Dünyam daral yasin süybidim. Bugün meni oda koyup gitme gölelim. Seni yatlap bugündüm kalalım. Dünyam daral yasin süybidim. Bugün meni oda koyup gitme gölelim. Lame. Milyonu ali kırız. Izakna gidişti. Emme söyleyenler bak tatlı tüy tatlı çare. Свою жизнь для тебя превратить цветы. Еще раз. Миллионы алых роз. Из окна видишь ты. То влюблен и всерьез. Свою жизнь для тебя превратить в цветы. Идем жан-жан, да вот наш вариант. Mama. Мамочка. Мама. Ты родная. Спасибо. Мама. Ты больше, чем все. Просто мама. Мир это ты, мама. Без тебя мир это просто... Это не mir. Это не мир. Это... Eceler canına sağ olsun. Vatanından bolsun sürgün, doğduk yerden göçen ağlar. Sayrak dillen kalsın bir gün, eşen ağlar. Eşen ağlar. Tenne derdin sürse köküm, azasını çeken ağlar. Emma sana çümse diken, eşen ağlar. Eşen ağlar. Yengse de yollan kıyını. Ağır yol geçen ağlar. Yengen bir, yenglen bir emma yeni. Eşen ağlar. Vadasından dönse olgıyız. Göz yaşını içen ağlar. Oğlum yanını deyip oğrayın. Eşen ağlar. Eşen ağlar. Beni bir gün yer yudur. Yaşı edden keçek ağlar. Kırkımdan son yar unudur. Eşem ağlar. Eşem ağlar. Bakşı coşu gerde dörödür bir saat. Şahir coşu gerde dörödür desan. Ene yürekdek yürek tapılmaz. Ene öz mehrinden dörödüye insan. Yatmadı uzak gece yatmayın. Geçmişin geleceğin yüpün katlayın. 50 yaşta çağılımı yatlayın. Bana ecem canım hudutun berin. 50 yaşta çağılımı yatlayın. Bana öfkebemin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Eceler canı sağlık. Bir kov toyun olsa diye. Toyunda iyilin günün olsa diye. Arasında ecen olsa. Yine bakın. Şollar bakın adamlar. 50 yaşta ecenin varlığını koyup yaşamak Alipa. Dedim şu dünyada baktırlığına bir ulla katı utnaması. Ercan. Yaşımı da koydun. Ne miyse? En atağında koyup yaşa. Toy bidatın sen ehlimi ikballara toylarının adından Halipa'nın öz adından tağ olsun aydiyak. Halipa. Yaşın uzak bolsun, canın sağ olsun, emeşe çağacıklığın arasında başın dik bolsun. Hem bana göreceğin atnaşsana dine toy bolsun. Şeyle bağıtlı bağıtıyar dövri, bağıtlı bağıtıyar ömür peşkeş eden mehriban, kahraman arkadağımızın benet baş aman bolsun.
Rawaç mendili dowam bolsun. Owadan yurdumuzda kemişe toylaşyn. Bu fırsatları gaýtalap bolanok. Ýöne bu fırsatları gaýtalap tomaşa edip bolýar. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp, bajaýyp agşammy ýürüýte hemişelik ýadygar gallaran yurdumuzda iň naýwaşy video, foto studiolary Yaxşı show Ellis Production toylaňyz kem bolsun, janyňyz sag bolsun. Hoş, sag bolun. Ýylda 124 milyon prosmotr alan ilk owaydymdan beri dowam edýär. Sağ olun. Hana gatsam şowkun, ya. Hana galsın bokun, ya. Dörüsün teni tolkun, ya. Koşulsun taza her kim, ya. Aramsın taşla bari, bedenin bari, utansın gari, ya. Ulu gitşi bari, gelsin bari, tan soynari, gel. Boşudun gırani, öçür çırani, kıymalı hani, gel. Bu gecenin yari, geçmesin guri, aç gulleri, gel. Silap durma, gel başlanır sen, taşla inni sen, taşla mani, gel. Başla gelin, gel inni hani sen, gör kızın hem tan soynamani, gel. Yine de baklan, bilece şartlan, sana diyecek yok saklan. Yeah, hani korotlan, ovula taplan, bize yatansa